Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde şeyle deyipdir. Bir yigidin gow ýaşamaklygy, bagtly ýaşamaklygy 4 sanak zatdadyr deyipdir. Bir yigit gow ýaşajak bolsa, bagtly ýaşajak bolsa 4 sanat hökmandyr deyipdir şoňa. Olar näme? Birlenjiti aýaly gowy, pek, wepali, zähmetkeş bolmalydyr. Ikilenjiti oğul gyýdy Hudaýy tanayan, haramdan kaçıp halal yapışan gowy düşünjeli bolmalydyr. Üçüncü dosti, gatnaşan adamları, halal haram tanayan adamları, Hudaýy adamları bolmalydyr. Dördüncü şol ýigdiň özü irsgal gadanyan, gazanç edýän, iş töýür, ýalta däl adam, ekabir adam bolmalydyr diýipdir. Şoň üçin bagtly bolasyňyz gelse, oğul bilen ýa-da şunu söýdüm diýip şowur zatda ýapyşyp durmagynda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 4 sanda üçin aýaly öýlenilür diýe. Birlençisi owadan diýip öýlenilür diýe. Ikilençisi aýşular baý diýip öýlenilür diýe. Şu zatlar üçin öýlenmeli diýiligi değil, o şu dünýäde şu zatlar üçin öýlenilýär diýe-de. Owadanlyk üçin, baýlyk üçin, üçüncüsü de awraýly planlardan bolanlyk üçin. Dördüncüsü de takwa rawşy diýip, Hudaýy aýal maşgalawşy diýip, gyýdy maşgalaw diýip öýlenilür diýe. Owadanlygyny seretmän, baýlygyny seretmän, awraýlylygyny seretmän, takwalyk üçin öýlenenlerine terbiýe edýäk diýipdir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Berekellah tana diýipdir. Takwalyk üçin öýlenjek boluň diýipdir. Şoň üçin ýok baýyny öýlenibildingmi, owadanly öýlenibildingmi, olara da bir öýlenmeli agyry, awraýlygyny öýlenibildingmi, olaryň bolmaýan häsiýetlerini sabarlyjak terbiýelemäni başarmaly. Eger şeýsen gowgul häsiýetli öýüne ojagyna wepali, odu bilen girip kül bilen çykyp beren aýalyň bolsa, ana bagtyarlygyň erkek ýigidin bagtyarlygynyň birlenşi gerek zat şol eken, ikilenjem şondan bolan çağalan gow terbiýelemeli. Şo gow terbiýeli halal hol, haramdan gaçan terbiýeli çağalaryň sen bagtyarlygyň kilenşerdi. Üçlenjem gatnaşan adamlaryň gow adamlardan bolmaly. Eret fıgırlı adamlar bilen gatnaşmajak bolmaly. Gatnaşmaly şu pikirde. Şolara da gowlugy öwrederin. Şolaryň erwet ýolunyň, erwetdiň belki bilýän näler diýip gatnaşmaly, gowdatda görelleri bol, gowdatda öwretmeklik netfilen. Sonra da näme? İşiňir, iş töýär adam bolmaly. Ay iş ýoklay, aýlyk allay diýip öýüňde ýatmalylar. Aýalym işleýär, şol aýlyk borlay diýmeller. Günümizde şol ýaly erkeklerim tapylmandyr ona. Gaýrat etmeli diýjemaat.